Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň hili we üpçünçüligi yaramaz bolmagynda galýar. Aşgabatda ilat ýeňillikli bahadan satylýan unyň ýany bilen yaramlyk möhleti geçen kädi pwidlosyny satyn almaga mejbur edilýär. Şeýle-de ýaşaýjylar arzan bahadan satylýan çöregiň hiliniň gözü görteli yaramazlaşýandygyna aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 9-njy ýanwarda paýtagtdan maglumat berdiler. Paýtagtyň bir näçe dukanynda, sol sanda 32-nji dukanda ilata unyň gapdaly bilen yaramlylyk möhleti geçen ýylyň oktýabrynda gutoran kädi pawidlasy satylýar. Pawidlany almadyklary un berilmeýär. Dip Aşgabatly alyjy anonim şertde gurrun berdi. Şeýle-de geçen aýlardan tapawutlukda bu ýaşaýjylara 5 kilogram uny derek 4 kilogram un satylýar. Dukan satyjylary 4 kilogram un üçin tegelekläp 5 manat we kädi pwidlosy üçin 5 manat jemi 10 manat alýarlar. Unyň hili hem aýdan aýa yaramazlaşýar. Onuň rengi gara we ýakymsyz ýysy bar diýip Aşgabatly alyjy bellidi. Paýtagtyň döwlet dukanlarynda ilata arzan bahadan satylýan çöregiň hili hem gözü görteli yaramazlaşýar. İlata bulu bergulo diýilen ýaly çörek berilýär. Onuň daşky görnüşi adaty buhanka çöreginden tapawutlanyp çöregiň her uzy bir tarapa ýaýrap gidipdir. Onuň hili hem yaramaz bolup onuň ýakymsyz heň ýysy bar. Çöregi pıçak bilen keseningni onuň daşky gatlagy owranyp pytrap gidýär. Çöregiň içki gatlagy bolsa bişmedik ol çiğ hamir görnüşini dukanlara goý berilýär. Dip paýtagtly başga bir ýaşaýjy anonim şertde bellidi. Aljylar bu babatda öz nägileliklerini dukan satyjylaryna beýan edýärler. Ýöne olaryň sözlerine göre satyjylar şikayetlary çörek kärhanasyna we resmiýlere bildirmeň deregini aljylara gatyrganýarlar. Çöregi islemesen goýda gidiber. Yüzlerce adam şu hili çöregi hemzar. Sizi bolsa çöregi bol tapıp içinde gyly bar. Hili yaramaz diýjek bolýarsyňyz. Dip Aşgabatly ýaşaýjy bir dukan satyjysynyň aýdan sözlerini titirläp, olaryň aljylaryň ýüzüne alyp goýberýändigini hem bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada paýtagtyň degişli häkimiýetlerinden şol sanda Söwda edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň ýylaty gyş aýlarynda da agyz suw ýetmezçiligi bilen ýüzbeýdi bolýar. Emma muňa jaýlary ýylatmak meselesi hem goşulýar. Pes temperaturada adamlar uzak wagtlap suwsuz we ýylylyksyz galýarlar. Bu ýagdaý paýtagtda we ýurdun ähli sebitlerinde ýüze çykýar. Azatlyň habarçysy ýakynda Türkmenbaşyda bolan waka barada maglumat berýär. Türkmenbaşyda ýaşaýyş çaýlarynyň suw üçünçüligindäki näsazlyk 3-nji ýanwarda sagat 15:30 töwereg ýüze çykdy. Azatlyň habarçysynyň anyklamagyna görä ýaşaýjylar tarapyndan Çürüýomuşki diýilip atlandyrylýan kwartalda jaýlary gyzdyrýan gazanlaryň nomer 2-njisinde näsazlyk döräpdir. Netijede onlarça öýüň suw we ýyladyş üçünçüligi bir gije gündizin dowamında kesilipdir. Gazana näsazlyk döredi şeýle-de gyzgyn tuwakdyrýan postu turbolar hem sebäp boldy. Jaýlaryň howlu tarapyndan ýöremek mümkinäl. Hem ýerde suw akyp ýatyr, hatda çağalar üçin oyun meydançasyny hem suw basypdyr. Dip Azatlyň Türkmenbaşydaky habarçysy gurrun berýär. 3-nji ýanwarda ýerden Türkmenbaşyda howanyň temperaturasy 0-dan biraz ýokurdy. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä olaryň ýaşaýan jaýlarynda şeýle kemçilikler ýygy-ýygydan bolup geçýär. Olaryň esasy sebäbi çürük turbalarda we tutuş suw geçiriji ulgamynyň könelip uzak wagt bäri bejerilmänliginde. Ýyladyş gazanlary 1980-nji ýyllarda oturdulypdy we sondan bäri çalysylmandy. Geçen ýylda bu ýerde 15 töwerege awary bolupdy. Sol sebäple adamlar uzak wagtlap suwsuz we ýylylyksyz galypdy. Dip Türkmenbaşyly ýaşaýjylar. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä her gedek ýarylan turbalaryň käbir ýerleri ýamalýar. Ýöne bu çäre meseleni çözmeýär. Gysga wagtdan turbalaryň başga ýerlerinde jaýryk emele gelýär. Şeýlelikde hemişe bir zat ýüze çykýar. Ýyladyş gazany kadaly işleýän bolsa turbalar ýarylýar. Turbalardan näsazlyk döremesi gaz üpçünçligi towtudylýar. Häkimetler adamlaryň nähili ýaşaýandygyna we bolup geçýän zatlary üns berseler belki de bu meseleler çözülürdi. Arkada şäherinden başga zady gören oklar. Dip Türkmenbaşynyň ýene bir ýaşaýjysy gurrun berdi. Ýurdun häkimetleri kaşan guruluşoklara döwlet büdjetinden milliardlarça dollar sarp edýärkä ilat köpçüliginiň durmuşyna yaramaz täsir ýetirýän köne infrastrukturany awatlama üçin ilatdan pul ýygnalýar.
Häkimetler çağşan cemaat infrastrukturasy bilen gyzyklanmaýarlar. Ýaşaýjylar problemalardan haly ýadadylar. Her gedek turbalarda näsazlyk dörende ýaşaýjylardan 200 manat ýygnaýarlar. Eger ýyla dyş gadanlarda problema dörese, ýene 2 hesse köp pul talap edýärler. Tutuş ulgamy täzelen bolsalar, sowuk jaýlarda ýatmazdyk. Dip çiriomuş ki adlandyrylýan kwartalyň ýaşaýjy saýdar. Könülşin infrastruktura sebäpli suw üçinçiligi we ýyladyş meseleleri beýleki şäherlerde paýtagtda da ýüze çykýar. Häkimetler paýtagtyň daşarka wadançylygyna has köp üns berýärkä adamlar birnäçe günläp hatda agyz suwundan hem mahrum bolýarlar. Noýabrda Aşgabatda köp gatly ýaşaýyş çaýlarynyň ona golaýy 3 günläp suwsuz galypdy. Bu aralykda Türkmenistanda suw üçinçiligi üçin tölegler şu ýylyň başyndan bäri 2 hesse ýokurlandy. Lagym suwlary sistemasy üçin tölegleriň bahasy hem birnäçe esse galypdyr. Yine bir gymmatçylyk lagym suwlar üçin ýylda bir adama 2 manat töledýärdiler. 2024-nji ýylda adam maşyna her aýda 1 manat, ýagny bir ýylda 12 manat tölemeli bolar. Bu bolsa hyzmatyň 6 hesse ýokurlanyny aňladýar. Uly maşgal üçin bu duýarlykly agrym salýar. Adamlar öz aralaryna häkimetler hajatxanalary hem ölçüýüji oturdaýmasy diýip ýaňsylaýarlar. Dip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy saýdar. Bu şertlerde paýtagtyň käbir ýaşaýjylary tükönüksiz çykdyjylardan saplanmak üçin dürli hilelere hem baş goşýarlar. Aşgabatda säher suw üçinçiligi hünärmenleri kwartiralarda suw hasaplaýjylaryň möhleti geçip barýan ýagdaýynda ýaşaýjylary suwun bahasynyň her adım basyna turgulardaky suw basysy esasynda gije gündizin dowamında sarp edilen ýaly hasaplanyp gosmaçy tölek alynjakdygyny duýdurýarlar. Seýlelikde suw ölçüjilerdäki möhürleri çalysyp bermegi teklip edýärler. 250 manada könüsini goparyp täze möhür basýarlar. Köpçülik gosmaçy çykdajak galmajak bolup muňa razy bolýar. Dip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň ýene biri gurrun berdi. Häkimetler cemaat infrastrukturasynyň problemalary şeýle hem ilaty berilýän hyzmatlaryň bahasynyň ýokurlanmagy barada resmi düşündürüş bermeýärler. Suw we lagym suwlary üçin tölegleriň gymmatlamagy barada ilaty öňünden habar berilmändi. Cemaat hyzmatlarynyň gymmatlamagy ilatyň arasynda elektrik energiýasynyň bahasynyň hem gymmatlamagynyň ähtimallygynyň howatyrlanmalary artdyrdy. Ukrainanyň energetika ministrligi 9-njy ýanwarda 1025 sany ilatlyny okudyň elektriksiz galynyny aýtdy. Uruşdan izir çekýän ýurt adatdan daşary sowuk howa tolkuny, gar ýagyşlary we güýçlü şemal bilen göreşýär. Adatdan daşary howa şertleri hatda Russiýany hem özüniň üznüksiz dron we raketa zarbalaryna ara kesme bermäge mejbur etdi. Ministrlik gar ýagyşlarynyň hem de elektrik liniýalarynyň buz bilen örtülmeginiň netijesinde Dnipropetrovsk, Odessa, Mykolaiv we Kirovgrad sewtlerini elektrik üpsünçiliginiň kesilenini aýtdy. Dnipropetrovsk sewtiniň 324 sany ilatlyny okudyny 29.000 çemet sarp edici, Odessa sewtini 268, Mykolaiv sewtini 215 we Kirovgrad sewtini 146 ilatlyny okudy elektriksiz galdy. Zaporojye sewtini 59, Khersonda 14 hem de Chernihiv we Chernivtsi sewtlerini 9 sany ilatlyny okutdy. Elektrik üpsünçiligi kesildi. Erwet howa şertlerinden täsirlenen sewtlerde gysgaly kömek toparlary zeper ýetmeleri bejermek üçin gije gündüz işleýär diýip ministrligiň beýanatyna aýdylýar. Ýöne döňokçuluk işleri we hereketi hasy kynlaşdyrýar diýip beýanat aýtdy. Ukrainanyň hidrometeorologiýa merkeziniň maglumatlaryna görä sowuk howa dowam eder. Günorta we günorta gündür sewtlerde has köp gar ýagyşlaryny, howanyň temperaturasynyň gündüz -12, gijelerine -21 gradusaçyny pese gaçmany garaşlýar. Soňky bir näçe hepdeniň dowamyna Russiýa ilkinji gedek 9-njy ýanwarda Ukrainanyň çägine dron zarbalaryny amala aşyrmady. Günorta Ukrainanyň gorunmak güýçleriniň metbugy sekretary Natalya Humenyuk muňa adatdan daşary howa şertleriniň sebäp bolanyny aýtdy. Biz dron hüjümleriniň bolmazlygyna belli bir derejede howa şertleriniň hem täsiri hökmüne düşünýäris, ýöne duşman artilleriýa hüjümlerini dowam etdirdi diýip Humenyuk aýtdy. We Kherson we Antonov günorta şäherleriniň hüjümlerde agyr ziýan çekenligini belläp sözüniň üstüne ýetirdi. Rus howa hüjümlerine ara kesme berilmegi 8-nji ýanwarda birnäçe Ukrain sewtlerine 5 adamy öldürüp 14 adamy şikes ýetiren adatdan daşary agyr raketa we dron hüjümlerinden bir gün soňra bolup geçýär. Bu aralykda Russiýanyň Ukraina bilen serhetleşýän
Belgrad sewtiniň häkimi Vyacheslav Gladkov Ukrainanyň serhedaşy hüjümine Belgrad şäherine 3 adamyň yaralananyny aýtdy. Gladkov özüniň Telegram kanalyna Rus howa gorunuş ulgamlarynyň 8-nji ýanwarda giýişlik 10 sany howa nyşanasyny urup ýykandygyny aýtdy. Ukrainadan badawat tasdiklama bolmady. Ýöne Kreml Belgrad şäherine ýygjamlaşýan Ukrain hüjümleriniň öňüne geçmek üçin Rus goşunynyň öz güýjüni gaýgyrmajakdygyny aýtdy. Elbetde bizim goşunumuz howpy birinjilik bilen pese gaçyrmak, soňra bolsa düýbünden ýok etmek üçin ähli zatlary etmegi dowam etdirir diýip Kremliň medeniýet sekretary Dmitri Peskov jurnalistlere aýtdy. Or Ukrain goşunyny Ýewropa ýurtlary tarapyndan üpsün edilen ýaraglar bilen 340 000 ilatly şäher merkezine raýat nişanlaryna garşy od açmakda aýplady. Kreml ýurt içinde kadrlyk we adatlyk duýgusyny saklamaga çalışdy. Ýöne Belgrada edilen soňky zarbalar ruslar üçin Ukraina çaknyşygyny öýe golaýlaşdyrdy. Belgrad sewti soňky bir näçe hepde bäri Ukrain güýçleri tarapyndan gaýta-gaýta nişana alynýar. Geçen aýyň aýagynda bolan zarbada 25 asuda raýatyň öldürilenini habar verildi. Bu ýagdaý şäher resmiýlerini yüzlerce adamı evakuasiýa etmäge we mekteplerdäki din çalyş möhsüminiň möhletini uzaltmaga iterdi.